Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşyda baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegdaşýar. Garaşyda baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen parataty ýol başlygyna alynıp barýan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýürürler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 9 Martda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Areç halkary kampaniýalar toparyny ýol başdy. Halkary velosipedçiler birleşiginiň ýol başçy komitetiniň agzasy Igor Makarow kabul etdi. Şu ýylyň 13-17 oktýabrynda geçiriljek velotrek boýunça dünýä çempionatyna taýýarlyk görmek aral asatlyşylan esas mesele boldy. Bu avreli ýaşlary Türkmenistanyň sport we ýaşlar syýasaty ministrligine, Velosiped Sport Federasiýasy hemde Halkary Velosipedçiler birleşigi bilen bilelikde guramak tapşyryldy. Halkary Velosipedçiler birleşiginiň ýol başçy komitetiniň agzasy Igor Makarow ýokary depkin alınıp barýan işler hemde döwlet başlanynyň bu möhüm sport şäheresini guramaçylykly geçirmek boýunça odol beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi bardy hatabat berdi. Bu ýaşlara dünýäniň 186 ýurdunyň wekilleri gatnaşar. Belenşiýaly guramaçylyk meselelerine ul ähmiýet berdi. Türkmen tarapynyň başlangyjy bilen halkara parahatçylyk we näşmak gelip ýylan dilen Türkmenistan üçin ýubiley ýylyna geçiriljek velotrek boýunça dünýä çempionatynyň aýratyn ähmiýetini nazar almak bilen velosiped sportuny we ekologiýa taýdan arasynda we daşky urşaw üçin howpsuz ulaw görnüş hökümini velosipedi wagt etmäge ýardym edýän mahabat we düşündürüş işlerini aýratyn ünsürler.